Häzirki günlerde geçirilen yarışlar üstünlikleri ösenýär. Uşu boýunça ýurdumyzyň çempionluk ugruna geçirilen yarış turgunlaryň tejribeleriniň artýanyny görkezdi. Yarış hunarmenlerde uluglyklama döretdi. Çekilişli yarışlar netijesinde has tapawutlanan turgunlar baýrakly ornary münasip bolmagy başardylar. Her bir turganyň ukuyuny öwrenmäge mümkinçilik berýän yarışlar geljekki üstünlikleriň özenler. Sport bäsejikleri turgunlaryň bilen sepkitleri eýilmek boýunça öňde goýan maksady etmäge anamyň ýokurdygyny äşkär etdi. Usatlaň anam ihlaslan goşmagy ýokary netijäniň özendir. Tejribe toplamakda öz bolşy mekde öwrülýän yarışlarda esasy wezipe bilen sepkitleri eýilmek bolup durýar. Sport doz soganyň hoşnetli gatnaşyklaryň esasy gurary bolup durýar. Bu ýagdaýyň aýdyň ýüze çykmasy häzirki sport bäsejikleriniň mysalyny hem görmek bolýar. Yarışlar dörejükli işleriň dawarlamasy bilen berk baglanşyklar. Bu ýörülge hormatly prezidentimizden amala aşyrýan ýurt bähwitli dünýä ähmiýetli işleriniň esasyny düzýär. Sportyň köpçüligiň bidenteriýanyň ösürmegi döwlet siýasatynda ileri tutulýan ugurlarynyň birine ugrly.